Altynjy rese mesaili hanawadygiden ýa öz içer maşgala ýagdaýlaryň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Bagşla boluň. 4-5 daýga men gijä galdym. Allah Taala towfik berse, ýene-de şol içer maşgala ýagdaýlaryň hakynda gürrüňdeş bolmakdan. Hanabadamyz, maşgalamyz, zenanamyz ýa zenanly taraplardan öz adamsy bilen näme ýagdaýda, näme halatlarda, näme düzgünde berhord etmeklik. Türkmençe aýtmasak näme diýmek bolýar? Bir habarlaşmaklyk, degişmeklik, aýdyşmaklyk, öz arzy-halyny etmeklik. Ýöne owal başdan bir gawy ýaşaýyşdan çürim adamzat öz maksady zindigisini belli etmeli. Näme üçin şu dünýä gelipdiris? Näme üçin ýaşap ýäs? Näme derekli biz ştak iberipdirler? Şo biz özümiz gelen zadymyz ýok. Şeýle. Bizi iberipdirler. Şu her wagtda her zamanda adamlar bolupdyr. Şu dünýä zindigi, ýaşaýyş, şu dünýäň ýaşaýşy. Mundan soňra ýaşaýyş ýok diýen adamlar köpden köp geçen zamanlarda-da bolupdyr. Şu wagtda-da bar, geljekde-de boljak. Ýani şu dünýe ýaşaýyş, soram o dünýe ýok, kyýamat ýok, jennet jähennem ýok, gabyr azap ýok diýip beren adamlar hemişe bolupdyr. Om ol adamlaryň maksady zindigisi näme bolýar? Ýaşaýşynyň maksady olaň şu dünýe bolýar-da. Çola o dünýe imany ýok. Emma bir adam ikeme musulman diýip, Kurana ynanýan diýip, Jennet jähenneme ynanýan diýip ýaşap beren adam, şol adam öz ýaşaýşynda ulakan maksady näme tutunmaly? O dünýe tutunmaly. Efe hasibtum ennema halaknakum abasa diýýär Allah Taala. Aýa siz güman etýärsiňiz diýýär, biz sizi bihuda ýaradanmyka diýip. Ve ennekum ileýna la turjaun bizi öwrüp getirmer diýen gümanyňyz barmy diýýär. Ki biz hetmin bir gün çe islesek, çe islemesek öwrüp eltinjek. Hudaý Taala şu zat ekişi gije gündiz getirip du, asman görünmeýän suwuny saklap du, ýagyn ýagdyrýa, gijäni ulaltýa, gijäni gysgaltýa, aýy ulaltýa, aýy kiçeltýä, kalbymyzy gurduryp du, ganymyzy aýlap du, nefesimizi berip du, gije ýatamyzda bizi beýläk-şeýläk togalaýa, ýyldyzlary saklap du, Ýel ösdürip duran Hudaý, Güne nur berip duran şol, Aýa nur berip duran, taban eden şol, ha, tamam jandarlaryň ryzkyny berip duran şol, şol Allah Celle Celaluhu'a biz bir gün hetmin sataşmaklygymyz boljak ýani. Ondan äsli awwal her bir är heleý ýaşaýşynda her bir belki her bir ynsan, belki hasdan has bir musulman Şu ýaşaýyşdan maksat näme? Näme üçin ýaşap ýas? Biz nirä alyp barýarlar? Biz bir alyp barýarlar. Biziň öz şu zahyry bedenimiz de öz elimizde däl. Sakgal maňa galsa agartjak ýa men şuny. Heleli-de ellerine gelse taşlaryny agartjak ýa-le. Ýüzi gözüňe şeýle çin-çürük düşürjek ýa adam özüne gezek galsa. Maňa saňa gezek galsa biz ulaljak ýerde däl. Bir medende durjak biz. Aý şu 35 şu medende ýaşdy. Biziň elimizde däl. Bizi Başga bir ýerik alyp barýarlar musulman dogan. Olaýdan olaýa geçirýärler. Onsoň şo taýdan awwal başdan şu dünýede bir dogry suratynda ýaşajak bolsaň, şu dünýä gelmeklikden maksat näme? Näme üçin ýaşap ýas? Näme niýet bilen gezmeli? Näme zady gözüň astyna alyp-da, şony ýaşamaklygy awwal başdan manakym şo gerek. O-da näme? Dindar bolup ýaşamaly. O dünýäni maksat tutunyp ýaşamaly. We geçen jelesede men aýtdym-a, dindar bir adam ýaşajak bolsa, dine görä ýaşajak bolsa, Kurana görä ýaşajak bolsa, şol adam iki iş etmeli. Bir-ä doga etmeli, Ýa Allah maňa halys iman ber. Imanymy gawilendir, ýagynymy köpelt ýa Rabbi Allah. Ahlagymy dogrula ýa Rabbi Allah. Öz şu öz imanyýatynyň hakynda doga etmeklik gerek. We ikilenjiden imanly ýaşajak bolsa, imanly zenanlar bilen, imanly erkek adamlar bilen. imanly, hanabada içer ýagdaýly maşgala adamlar bilen näme etmek gerek? Gatnaşmaklyk gerek, oturyşmaklyk gerek, turmaklyk gerek. Ta şu oturyşygyň berekedine adamzadyň näme etsin? Imany gawilansyn ýani. Awal başdan şo gerek ýani. Dine görä ýaşamaklyk maksat bolmaly. Şu wagt şu dünýede bütin şu ýani näçe milliard ynsanyň içinde eger din diýen zadyň manasyna düşünseň, din diýýärler bilýäňmi? Din diýen zadyň manasyna düşünseň, dünýede bidin adam ýok küllen. Düşündirip bilýäňmi aýtýan zadymy? Dünýede eger din diýen lafzyň, din diýen kelemäň manasyna düşünseň, Şu dünýede bidin adam küllen ýok. Din diýenler näme? Din diýenler bir düzgün. Din diýenler bir kanun. Din diýenler bir çarçup bir düzgüne diýilýär. Din diýip şoňa diýilýär. Indi şo düzgün, şol çarçup, şol ýaşaýşyň öz dessuratlary ýa şol hudaýlykly bolýar, ýa şeýtanlykly bolýar. Ýa pygamberliklik bolýar, Ýogsam-da, onuň munuň agyny öýkelmeklik bilen bolýar. Şol manany gözüň astyna alaňda, ýeriň ýüzünde bidin adam ýok. Ýöne bir adam bolýar, oň dini yslam bolýar. Ýagny düzgüni kime görä? Hudaý bilen pygambere görä. Bir adam aý, el çeksene-aý diýip dursa, şoň-da dini bar, ýöne oň dini kime görä? Nebsine görä. Daş töweregine görä bilýän. Dinsiz adam ýok. Eger din manany düşünip bolsa ýöne. Düşünip bilýäňmi aýtýan gürrüňimi? Diniň manasy näme bir manada din, diniň muhtelif manasy bar. Maliki ýewmiddin ne gelýär ahim. Ha. Kuranda muhtelif dine mana berlipdir. Ýöne diniň bir manasy näme? Allah Taalanyň hökmüne görä ýaşamaklyk. Hökme görä ýaşamaklyk, düzgüne görä ýaşamaklyk. Şol düzgün ýa hudaýlykly bolýar, Ýa adamlykly bolýa, ýa nebse görä bolýa, ýa pygambere görä bolýa, ýa şeýtana görä bolýa, ýogsa-da Allah Jelle Jelaluhuň aýdanyna görä bolýa. Onam şo taýdan şo mana pikir edende ýeriň ýüzünde bidin adam ýok. Onam şo taýdan biz näme etmeli? Şo dinimizi düzük ýaşaýşymyzyň düzgünini Dessuratlaryny etmeli etmeli däl zatlary kimden almaly? Hudaý Taala bilen Pygambermizden almaly. Nagadar bir gawy din bolýar sen bilýäň? Nagadar gawy din bolýar. Biziň awal başdan şo. Ikilenjiden gawy ýaşaýyş är heleý bolup ogluň şoňda bir edep terbiýetli bolmaklygyndan çürim gawy bir düzgüne gelmeden çürim Näme etmeli bilýäňmi? Ýaşaýyş gurmadan, öýlenmeden, durmuşa çykmadan, gyz bolup türkmen dilinde satylmadan maksat näme? Näme üçin barýan? Näme üçin öýlenipdun? Näme üçin durmuşa çykypdun? Näme maksat bar öwde? Şu zatlar bar ahym bir gözüň astyna almaklyk gerek ýaly. Şon gyz oglanlara durmuşa çykmaklyk Erkek adamlaryň öýlenmekligi hem ruhy taýdan, hem pikri taýdan, hem jismi taýdan iki tarapa-da bir gerekli zatdy. Hudaý Taala saňa bir ýoldaş goýupdyr da gapdal bilýäň. Sure-i Rumda Allah Taala şuny bir nyşanysy diýip aýdypdyr. Wa min ayatihi an halaka lekum min anfusikum azwaja Allah Taalanyň bir nyşanylarinden bir nyşany näme? En halaka lekum min enfusikum azwaja siziň öz wujudyňyzdan, ýagny öz jynsyňyzdan siz üçin zawuç ýaratdy, erkek ýaratdy, zenan ýaratdy. Nämeden üçin? Liteskunu ileýha. Şoňa sen aramyş hasyl etýärsiň diýýär. Ýagny zenana Erki adamyň aramaşy etmekliginden çürim bir ulakan bir nygmat. Goşa suratynda eger erki adamda gawy erki adam bolsa, zenananyň fikri taýdan, ruhy taýdan, jismi taýdan aramaşy etmekligine ulakan bir sebäp ýagny. Odam şo taýdan öýlenmekden maksat, durmuşa çykmakdan maksat näme? Şol zenan erkegiň bir gerek zatlary bar, ruhy taýdan, fikri taýdan, jismi taýdan Şolar bana näme halal tertibinde, halal suratynda ýerine ýetmeklik gerek. Ýogsam näme etýär adamy günäkärçilige çekýän zat o zatlar. Bir geregiň da sen. Şu iýmeklik bize gerek. Sen şu iýmekligi halaldan iýmeseň, nämäňe içme bolýar? Haramyň içme bolýar da. Içmeklik bize gerek. Içmeklik eger sen halal tertibinde ugruna düşmeseň, Sen onda harama ýykylma bolýarsyň. Eýni şo suratynda är heleýlikde zenana-da gerek, erkege-de gerek, ýöne şo geregi näme etmeli bolýar? Hudaý Taala bilen Pygamberimiziň aýdan tertibini etmeli ta inşallah taala şoda öz ýerine düşüpde bize bir ibadat bolar ýalak. Ýöne bir gürrüň bar ýöne. Gelin bolup, gyz bolup durmuşa çykmaklyk, öýlenip-de a biriniň gyzyny özüňe zenan etdi almaklyk muň kynçylygy bar, mesuliýeti bar, zähmeti bar. Aýtjak bolýanym Aýal doganlarymyz hasdan-da bir zenan jemaatlar bir has bir hyýallarda gelmeleri bar-da bilýäňmi? Has aýal doganlarymyz şuny bilmeli ki, sen eğer durmuşa çykjak bolupdyň, öýde kän kynçylyk bar. Gaýynda diýip otada bir zat bar. Gaýynata diýip bir zat bar. Gaýynaga diýip bir zat bar. Adamyň bolup saňa barahym baş bolupdy. Näçe adam sen razy edip gezmek bolýarsyň. Ýani şu taýdan biz öz gyzymyzy durmuşa çykarmakak öýde Hetmin gerekli şoňa iýer-içer, bişir-düşür, ýuwunmaklyk, gap-çanak bolsun, egin-baş bolsun, haýsy bir zat bolsun, durmuşa çykmadan öňünçä şony bar çyndan bir öýüň zenanysy edip terbiýe bermeklik gerek. Öýüň işlerine şondan kömek alyp, şoňa işleri tabşyryp, şoňa bar iş öwretmeklik gerek ki, erteki gün beýläk baranda Ýumurtgany çakybilmän durmasyn. Kertop bişirilmän durmasyn. Egin-baş ýuwulmän durmasyn. Alakanam birden-de balakanam adamsy bardy-da, oňuşmanakam, oňuşmanakam aýrylsa, näme etmän durmasyn? Öz işlerine ýaraman durmasyn ýaly. Biz öz gyzymyz bolsun, aýal doganymyz bolsun, hulasa, Haýsy bir daş-töwereginde mähremiň bolsa, tatyljak bolup duran bolsa, durmuşa çykjak bolup duran bolsa, şoňa aýtmaly göze sen bir bir ýaşaýşa garşy barýarsyň, öwde kynçylygyň bar. Öýde öwde iş bar, zähmet bar, şeýle şeýle haşa diýip şoňa awwaldan fikri taýdan düşündirmeklik gerek. Göze ine adamyň bar, adamyň dinini etmelidir. Meger şerigata ters bolmasa. Adamyňa mutyg bolmalydyr. Gaýynlaň, gaýynataň başardygyna göwnüni görmelidir diýip, şu suratynda gelin bolmazdan öwünçäk şoňa köpden köp zatlar tabşyryp-da öwretmeklik gerek ýani. O tarapdan-da o tarapdan erkek adam-da şeýle. Erkek adamyň-da mesulyýeti agyr. Sen bir bendäň çagasyny Öňe getirýärsiň. Pygamber Hudaýam zenanalar erkek adamlaryň ellerine esir diýipdir, bilýäňmi? Indi şonda esir bolup gelipdir da hengeriňe. Enesinden aýrylygly, atasyndan aýrylygly, indi nika diýip nika gyýyldymy, indi dogry hengeriňe geçdi o. Hawa, sen indi ol entek-pentek bilen seni üzüljek de bolsa başaranak. Nagydyr ha kynçylyk çekmeli bilýäňmi? Ozam şu taýdan sen aňyrdan milletiň çagasyny boýun alypda sen eçedi eçedi ýagdaýa getirýärsiň. Indi senem başardyňa görä şoň gewünini görmeklik bar ahim, bu bir ulakan mesulyýet, iýerden, içerden, geýerden, minerden, haýsy bir zatdan we hasdan hasdan bar ahim diýanat taýdan. Fakat iýer-içeriň döwründe mesulyýet bar başyňda. Öwde iş bar ýani. Allah Teala näme diýýär? Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar Ku enfusakum we ahlikum nara özüňizi, oglan-uşagyňyzy otdan saklaň diýýär. Ýani ataň boýnuna goýupdyr, ataň ataň boýnuna goýupdyr Allah tebarek we taala ki öz zenanasyny, öz gyzyny, öz oglan-uşagyny näme etsin? Jähennemiň odundan saklasyn. O näme saklamaly? Näce oda? Waquduhan-nasu wal-hijara. Ol bir jähennemiň ody bar diýýär Hudaý Taala öwde. Sen ýeke öýlenipdirsiň, indi ogully bolupdyrsyň, gyzly bolupdyrsyň. Şulary otdan saklamaklyk kimiň wezipesi? Ene-ataň wezipesi. Hasdan hasa ataň wezipesi. Waquduhan-nasu wal-hijara. Şeýle bir ot bar diýýär öwde. Oň oduny adamlar bilen daş diýipdir Hudaý saklasyn. Indi jähennemiň oduny şo sen ot ýananda bizdin bolýar. Hulasa pamyk çöp bolýar. Hulasa agaç bolýar-da. Emma jähennemiň ody näme yaparym? Oduny adamlar bilen daş diýipdir diýýär. Oň şeýle bir ferişteler bar diýýär jähennemiň başynda. Aleýha melaikatun gilaz beter gaharjaň. Tutum beter gaty. La ya'sunallaha ma amarahum. Gulaklarda ker diýýär. Eşden akla diýýär. Allah Tagalaň aýdanyndan çykan akla diýýär. Näme diýse şony etýärler diýýär. Otam şo taýdan biz näme kem ata bolup öýlenip şform ýagdaýa düşýär. Şuny aňk bilmeli ki biziň öwde mesulyýetimiz indi aňsat däl. Gynalyp dur ýani. Gaty gynalyp. Pygamber Hudaýdan şu hadysini tabşyrypdyr. Ala kullukum ra'in. Gawatdan gulak asyňyz. Hemmejeňiz çopansyňyz diýýär. We kullukum mes'ulun an ra'yatihi. Siziň hemmejeňizde şu eliňiziň aşagyndakyden. Soraljaksyňyz diýipdir. Näparum? Fel emirullezî alen-nas ra'in we huwe mes'ulun an ra'iyetihi. Biri emir bar, başlyk şu zamanyň bagşdary, şäherdary, fermandary, haýsy bir adamy ki bir semetde oturyp, şu eliniň aşagynda adamlar bar, wezipesi bar, hytmat etmeli, işini ýetişmeli, muşkilini ýetişmeli, kynçylygyny çözmeli, şoň eline goýlupdyr. Ertir kyýamat güni we huwe mes'ulun an ra'iyetihi diýýär. Şu eliniň aşagyndakydan soraljak diýipdir. Bu gün kun falan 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 diýip sen şeýle bir sylag hormat etýärler. Ertir kun şu eliň aşagyndakylar dogry hyýan, dogry hytmat etmeseň, ertir kyýamat güni düýn gün hadysda okydym. Haýsy bir adamy ki öz etmeli işini edip, eliniň aşagyndaky dogry hytmat etmese, Jennet şoňa haram diýipdir pygamberimiz. Jennet şoňa haram diýipdir diýip. Werrejulu ra'in ala ehli beýtihi. Erkek adam da öz zenanasyna, oglan uşagyna, gyzyna o da diýe çopan diýe. We huwa mes'ulan ra'yatihi. Ertir kyýamatda o da soraljak diýe. Däde soraljak. Gyzyň näme formulatdyň? Ha. Ha. Ogluň näme formulatdyň? Ondan soram, we imra'atu rejuli. Zenanaň, adamyň zenanasy, ýani zenanany aýtýar pygamberimiz. Zenana näme? Bu-da ra'iýetun ala beýti ba'liha we welediha. O-da şol öz adamsynyň öýüne çopan. Şoňa mes'ul. Şoň oglan-uşagy hakynda mes'ul. We hiýe mes'uletun anhum. Ertir kyýamat güni şi ene-de soraljak diýipdir pygamberimiz. Ata gitýär çöregiň yzyndan, ata gitýär işiň yzyndan, ata gitýär günoňşyň yzyndan. Ine kem sen yzyndan öz oglan-uşagyňy näparum sakladyň? Hudaý bilen pygambaryň kelamyny öwretdiňmi, din-diýanat öwretdiňmi, edep-terbiýet öwretdiňmi, ha, halal-haram öwretdiňmi diýip, zenanadan ertir kyýamatda pygamberimiz soraljak diýipdir şu zatlar. O-da şol öz adamsynyň öýüne we adamsynyň malyna oglan-uşagyna mes'ul diýýär. Soram yzyna diýýär, Älä, gabatdan gulak asyň, we kullukum ra'in we kullukum mes'ulun ra'iýetihi. Hemmäňiz çopansyňyz, hemmäňiz mes'ulsyňyz, hemmejegiňiz soraljak, ertir kyýamat her kim öz eliniň şanynakyndan soraljak diýipdir musulman dogan. Onsoň şu taýdan aýtjak bolýanym, ýagny men öýlendim diýip, men durmuşa çykdym diýip, men türkmen dili satylmak diýýär-de, satylmak, satyldym diýip, ýene bir zat diýip, şuň aňyrda musulman doganym Bize kyýamat taýdan mes'uliýet bar. Şo mes'uliýetiň hütdesinden gelmejek bolsaň, öýlenme, ýani açyk gürrüň. Bir bendäň gyzyny alýarsyň, halal çörek gazanyp bilmejek bolsaň, dogry suratyny oňduryp bilmejek bolsaň, dogry suratyny barahym zenanaň malyny saklap bilmejek bolsaň, şu wagtdan sen barahym belliňi etmeli-dä, şeýle dälmi? Erteki gün o gelip barahym seň öýüňe gelip düş suratynda Bir çäresiz bolup ýaşamaklyk, Hudaý saklasyn, bu bir ulakan zulum, ertir kyýamat gün şu zatlardan soraljak ýene musulman dogan. Otam ýöne arada şi ýani bir gaw ýaşaýyşdan çürim bir etmeli iş bar ýöne. Ol etmeli iş näme? Ikiňde iki bolup bir çukura tüýkürmeli. Şon ara kep düşýär, gürrüň düşýär, beýle şeýle gürrüň bolýar. Ikiňde bir çukura tüýkürip, şu näme diýse bolýa diýip şoňa razy bolmaly. O razy bolmasy näme? Şerigat. Din näme diýipdir? Kuran näme diýipdir? Şerigat näme diýipdir? Şu näme diýse biz şoňa razy bolup durmaklyk gerek. Şu şu öýde her nätseň gürrüň bolýar-da, geýmeli geýmeliläliň üstüne, ha, etmeli etmeliläliň üstüne, barmaly barmalyläliň üstüne, gulak asmaly gulak asmalyläliň üstüne. Şu gürrüň şu zatlaryň üstüne-de, şeýle başga zat gürrüň bolanak. Bu wagt kim bu biziň erkeklerimiz bu wagt o kafir bilen urşak, urşmana gitjek diýip bizler gürrüňimiz ýok biziň aramyzda, şeýle. Biziň gürrüňimiz şu zatlaryň üstüne. Onuň şu aradaky düşýän gürrüňleriň arasynda Eger är heleý bolup bir düzgüne, o-da şerigata, dine razy bolsa, şerigat näme diýse şo bolsa, onda aradaky dawalar beter bir ýeňillik bilen sowulýar ýagny. Ýeňillik bilen sowulýar. Ýöne gynansak-da şu wagt biziň öz musulmançylygymyz şu formulygly az bir ene-ata bar, Hudaý pygambere razy bolsun. Düşündirip bilýärmi? Şu zaman şeýle bolugly. Az bir ene-ata bar, Hudaý bilen pygamberiň aýdanyna razy bolsun. Türkmen ili küllen ýüze 90 sekizsi ile görä bolubermelidir. Halka görä bolubermelidir diýip ýaşaýarlar Hudaý saklasyn. Men şu wagta çenli 45 ýaşadym. 75 ýaşan adamdan sorap gördüm şuny. Meň soramada ýok diýende bir on bäş ýyl-a boldy. Kürençi bir ýaşuludan soradym. Sen şu wagta çenli türkmen iliň agzyndan Haýt bally, ile görä bolmaly nädir, dine görä bolmalydyr diýen gürrüň eşitdiňmi? Eşdemakmy indi? Haýt bally, halka görä bolmaly nädir, halyka görä bolmalydyr diýen gürrüň eşitdiňmi? Ýok, eşdemakmy indi? We şi şirki be huda şi. Sen Allah Taala Halykyň mukabylynda, Halykyň aýdanynyň mukabylynda sen halka görä bolmaly diýersiň, sen diniň mukabylynda näme diýersiň? Ile görä bolmaly diýersiň. Şu Allah Taala şirk getirmeklik. We Allah Taala şeýle bir zady bagyşlamaýar ýani. Günüň şukuň daryň diniň bolýarlyk şu dedekdi. O zaman şu taýdan biz gerekli ki teslim bolmaklyk. Baş goýaýly, şerigat näme diýipdir? Etmeli etmeli däliň hakynda, şu ýaňky aýdan zadym hakynda Şerigata teslim bolup-da, baş goýmaklyk gerek. Onsoň kep gürrüň ýok-da arada. Haýsy bir ýagdaý bolsa, Hudaý şeý diýipdir, bolýar. Ol bilmän ara gürrüň çykypdyr. Soraýarsyň, şerigat näme diýýär? Din näme diýýär? Şeý diýipdirmi? Hawa, bes, men teslim. Şo bolsa men teslim diýip dursaň, hemme zat gülalalyk bolýar musulman dogan. Oşa kanuny eger Hudaý Tagalaň aýdanyna bar ahyr, biz eger teslim bolmasak. Allah Tagala Kuranda şuňa hyýanat diýipdir. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar, erkekler, zenanalar, la tahunullah Allah hyýanat etmäň diýýär. We Rasul pygambere hyýanat etmäň diýýär. We tahunu amanatikum amanatlara hyýanat etmäň. We entum ta'lemun siz bilýärsiňiz ki, şu Allah beripdir. Allah Taalanyň hokmy şi, Allah hyýanat etmeklik näme? Allaň aýdanyna ters durmaklyk. Resulullah hyýanat etmeklik näme? Pygambaryň sünnetiniň mukabylynda ile görä bolmaklyk, diýmeklik, şoňa teşwik etmeklik şi Allah Taalaga hyýanat we Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hyýanat şi ýani. Otam şu taýdan diýanata gaýym durmaklyk gerek. He şu gün biziň öz türkmen il arasynda Az bir hanawada bar. Az bir hanawada bar. Men arada bir taryban bir näçe aý boldy oňa? Torbetjamda şu taýda kän türkmenler bar. Oňa şu taýda maňa gürrüň berdirdiler. Farsyda gürrüň berme boldy. O şu jemde men soradym osam. Men sizden biraz sorajak diýdim. O näme? Ona şu wada çedim. Awal özlerine sordum. Siziň ýaşyň araňyzda Hawa, ýaşaýşyndan razy adam barmy diýdim. Elini galdyrsyn diýdim da men. Bir adam elini galdyranak. Hudaýyň öýünde otyryň diýdim. Özüň Hudaýyň arasynda diýdim. Özüňiz aýdyň diýdim. Siziň araňyzda ýaşaýşyndan razy adam barmy diýdim. Hemmesi narza bolmaly. Näme diýip şu narzaçylyk geregli? Çünki biziň öýümiz, biziň içeri maşgala ýagdaýlarymyz Hudaý Tagalaga ters. Pygambere ters, şerigata ters ýaşanlygyma derekli şu zatlar bolýar. Hudaý bilen pygambere näme ters gaň? Ters ýerşi bolsa, namaz okaýarsyň, şeýdip, zenanlar gursagyny sunda goýup, näme diýýärsiň? Ihdinas siratal mustaqim. Ýa Allah bizi dogry ýol sal. Siratal lezine en'amte aleyhim. Ýa Allah nygmat berlen adamyň ýoluny sal. Nygmat beren adamlar kim? Pygamberler, şehitler, syddyklar, solahalar. Her rekatda Allah Taala diläp dur, Allah bizi pygamberleň ýoluna sal. Indi gelindi bir adam bir hanawadan ine sakgal goýup pygambere meňzeş boljak bolsun. Ala tozan indi. Ala tozan. Eý ogul berekella gaýrat edeweri pygamberimize meňzäpdirsiň diýen tapmak Beter gyn boldy musulman dogan. O hem näpar içer ýagdaýda Hudaý seň ýüreginde giňişlik goýmaly. Okuýan öz dogaňa ters. Pygambere görä edewer ýa Allah biz diýip durdyň, emma pygambere görä ogluň boljak bolanda, gyzyň bi Fatyma görä boljak bolsa, gelniň ýüzüni örtüp-de bi Fatyma görä boljak bolsa, osam sada ala basgy etýän dogamyza amal edemizok. Soram näme diýer? Mundan göňde bir zat. Gaýril magzubi aleýhim, Ýa Allah, gahry-gazap salnan adamlar bar, ýehudylar, olaň ýoluna salmaweri. Weleddallin, mesihiler bar gumrahlar, ýoldan çykypdyrlar, olaň ýoluna salmaweri diýip doga etseň, ämin kabul et ýa Allah diýersiň. Emma az musulmanyň çagasy bar, ki şoň öýünde ýehudylaryň film gözdelmesin, jumunk ýalak zat gözdelmesin, Gadymdan, men gadym ýadyma düşýär aýtýan, oşin ýalak zatda gözlenmesin, murça karhana ýalak zatda görünmesin. Bu zat eken atdy boldy, mahwara geldi arahy. Ho Türkiýäň dubleşode dogry fasygy fajyr kafir heleýleriň filmi gözlenmesin ýani. Oňam sen namaz okaýda, güne 30 rekat namaz okaýa, güne 320 rekat sen namaz okaýaga sen. Allah şu namazdan narza. we senden-de narza, ne yaparym ýaşaýşa, günoňşuga bereket gelmeli, ne yaparym ýürek giňişlik gelmeli, ne yaparym hoşluk gelmeli, ne yaparym gelmeli. Allah Teala aýtýan okyp berelim. Aýatyny ýada ýada salaýyn. Sure Maide 51-nji aýat. Bardan okyň. Sure Maide 51-nji aýat. Allah Teala näme diýýär? Ya eyyuhellezine amanu ey iman getiren erkekler, zenanalar, la tettehidul yehuda wen nasara awliya. Ýehudileri, mesihileri dost tutunmaň diýdi. We men ýetewellehum ba'duhum awliýa'u ba'd. Ýehudiler, mesihiler dini nabut etmeklige gerek galsa, yslamy nabut etmeklige gerek galsa, Kurany nabut etmeklige gerek galsa, bir-birine kömekçi diýýär. We men ýetewellehum minkum fe innehu minhum. Siziň haýsy biriňiz ady musulman bolup, Kurana imanym bar diýip, Resulullaha imanym bar diýip, kyýamata imanym bar diýip, ýehudi, mesihi dost tutunsa, siz-de şolardan diýipdir Allah Tagala bize. Sen ýani wada dogry Kuranyň duşmanyna, diniň duşmanyna, Allanyň duşmanyna, Resulullanyň duşmanyny şu duşmanlary getirip haý öýde goýup, depesine-de Kuran, Äminne ämin Hudaý nämäni kabul etmeli? Seň dogaňy kabul etdiňmi? Seň bolup beren durşuňa baran Hudaý Tagala azap ibermesinmi? Otam şu taýda marahym, şu öýdäk gözelýän telewizion haram däl. Emma telewizion kontrol bolmaly. Mahwara haram däl. Kontrol edip bilmejek bolsaň haram. Kontrol edip bilmejek bolsaň öýden çykarmaly. Guşy sen eliňe alyp dursaň, Instagramda şu kysmeti ýaňky nämäň ady? Zerrebini bassaň şu durdy pysky-pujur durşy doly. Başarmajak bolsaň alma. Senike şu gün adyň musulman bolup, kafyryň, ýehudyň, mesihiň şu forum ýaşaýşyny, fikrini, duýgusyny öz öýüňe getirip, haý o bilen dost bolup, köpçege ýaplanyp gözlenmeli bolsa, Häki Hudaý Tagalaň beren wädesi bar-da, biz şu aýtýan Allah Tagalaň aýtýany bolmasak, hiç wagtda aklyk görmeris. We munda bil we-de, o dini ki şu dünýede maňa saňa arameş bermese, o dünýede berip bermez musulman dogan. Allah Tagala wäde beripdir. Arassa ýaşaýyş gerekmi? Gawy ýaşaýyş gerek. Süýji ýaşaýyş gerek. Ýürek giň bolsun, dünýäň maly az bolsa bolsun. Baýlyk pygamberimiz hä ho nä diýipdir. Baýlyk sa diýipdir pygamber. Üç ýer, üç sabyr. Baýlyk sada, baýlyk sa diýipdir. Baýlyk dünýäň malyny dä. Dünýäň maly gerek, emma ýürek baýlygy gerek bolsa, ýürek gyzgynlygy gerek bolsa Allah Taala wade beripdir. Eger şeýtseňiz berjek diýipdir. Biz etmesek näme? Etmesek bermeýär. Men amile salihan min zekerin ew unsa we huwa mu'min. Her bir erkek zenany ki, eger meni Allah bilen pygamberime görä ýaşasa diýýär. Egeri bar şoň. Näme etjek ýa Allah? Felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Hetmin, hetmin şu dünýede arassa ýaşaýyş berjek diýip Hudaý. Hetmin, hetmin berjek diýipdir. Ýöne berjek diýen zat-da ýok. Biz näme diýýäs? Hudaý bilen pygamber halka görä bolmaly diýýäs. Hudaý näme diýipdir? Men bilen pygamberime görä bolmaly diýipdir. O hem ýaşaýyş nirede hoşluk tapylmaly? O hem şu taýda musulman doganlarym, şiýäni biz musulmançylyga görä ýaşamaly. Biz musulman da. Ha, biz din ma diýýäs, Kur'an ma diýýäs, kyýamat ma diýýäs, öz teklifini belli etmeli. Muşkilimiz nirde bilýäňmi? Bir, La ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünmän aýdypdyrys. Bilemzak näme diýenimizi. Ikilenjiden, namaz düşünmän okypdyrys, bilemzak näme diýenimizi. Kuran okaýsak-da Kurana düşünemzak näme diýenini. O hem biz bar, hem şu bir musulman. Kuranyň içindäkine habarymyz ýok. Namazy eliň baglap, Hudaý tarap berýän sözünden habaryň ýok. O la ilaha illallah Muhammed Resulullah habarymyz ýok. Onuň şu habarsyz gezip ýes. Kellämize nirden daş degýänini bilemzok. Olakan gürrüň şi. Tazaman ki her bir ene, ata, är, heleý ýaşaýşynda Hudaý bilen pygambere görä bolmasa, hoşluk görmez. Eger haýsy bir hanabada Hudaý bilen pygambere görä bolmany zahyran hoş bolýan-da bolsa, günüň yşyklary giňişlik bolsa, ha, günäkärçilikde gezip ýerli, binamazlyda gezip ýerli, ýene hoş bolup ýörende bolsa, sen bil şolar Hudaýyň gözünden düşen adamlardyrlar. Men aýdamak, pygamberimiz aýtdyr şony. Pygamberimiz aýtdyr. Ki Iza ra'aytallaha yu'til abda ala ma'asihi. Her wagt ki Hudaý Taala mamlasyny form görsen diýe pygamberimiz. Ki bir hanabada bir bende şu güne ede ede günäkärçilikde bola bola ýene şoňa berip du, aýtýany edip du, Hudaý Taala pygamber näme diýe? Feýne istidajun şu Allanyň mekrişi diýipdir. Hudaý Taala gözünden düşmekligiň alamaty diýipdir, bilýäňmi? Olam şu taýdan belki Allah şu Hudaýyň gözünden düşülerden bolmaýar. Ondan sonra ýöne gerekli ki. Är-heleý bolup ýaşamaklykda bir-biriň, ýagny barahym, her kim öz wezipesinden habary bolmaly. Şerigat erkege-de wezipe beripdir, zenana-da wezipe beripdir. Pygamberimiz diýýär, Ala, gabatdan gulak asyň. Inne lekum ala nisaikum hakkun. Hakkan diýipdir. Zenanalaň boýnunda siziň hakyňyz bar diýipdir. Ýagny zenanala biziň gybalymyzda bir sürü wezipeler bar. Onuň tersine-de, we li nisaikum aleykum hakkan diýipdir. We zenanalaň-da siziň boýnuňyzda haky bar diýipdir. Iki taraplaýyn hak bar diýipdir. Fa amma hakkukum ala nisaikum. Biziň zenanlar hakymyz näme? Onda diýipdir ki, biziň söýmeýän adamymyzy diýipdir, öýe getirmeli däl diýipdir. Ondan soň näme? Wa hakkunna aleýkum. Olaň da haky bize näme? Zenanlaryň bize haky näme? Onda şu diýipdir Pygamber aleyhisselam ki, en tuhsinu ileyhinne. Şolara gawlyk etmeklik ýerinde, içerinde, geýerinde, şu eçer maşgala ýagdaýlarda diýipdir. Biziň de zenanlarda hakymyz bar. Zenanyň-da bizde haky bar. Bu däl ki, zenany bolup gelipdir, fakat zenany adam diýenini etmeli. Zenanaň boýnuna adamyň hytmatyny etmekdiki ýok. Eýni şo suratynda zenanaň boýnuna hytmat etmeklik bolşy ýalak, erkek adamyň-da boýnuna zenanaň hytmatyny etmeklik ýaly. Oň-da gybalynda wezipeleri bar. Ýöne erkek adamyň hakynda Pygamber Hudaýam kän tabşyrypdyr we zenanaň hakynda kän tabşyrypdyr. Şul ýerde inşallah galan wagtda men Zenanalara Pygamber Aleyhisselam tabşyran zatlaryny aýtjak. Ne kadar tabşyrypdyr. Hadisde gelýär. La yasluhu li beşerin en yesjude li beşerin. Hiç bir adam başga bir adama secde etmeklige diýipdir, dogry däl diýipdir. Çünki Hudaýa secde etýär tabi şeýdem. Hiç bir adam hiç bir adama secde etmeli däl. Welew salaha li beşerin en yesjude li beşerin. Bir adam bir adama secde etmeklige liýagaty bolsa, onda Pygamberimiz diýipdir, men zenana aýdardym ki, öz adamsyna secde etsin diýip. Men zenana aýdardym diýýär, öz adamsyna sejde etsin diýýär. O näme diýip? Min aýdami hakkihi aleýha diýipdir. Adamsynyň şu gadar haky kän bolanlygy derekli zenanandan. Ýagny zenanaň kän wezipesi bar. Eger bir adama sejde etmeli diýip bir adama eger ejaza berilýän bolsa, pygamberimiz diýipdir, zenana men aýdardym, adamsyna sejde etsin. O näme diýip? Beter adamsynyň şu zenandan haky kän diýipdir. Soranda Pygamberimiz diýipdi, Wellezî nefsî biýedihi, kasam bolsun ol bir zat ki, meň janym şoň elinde. Eger diýipdir, lew kâne min kademihi ila mefrik ra'sihi. Adamsynyň topugyndan tap başyna gelinçe şu dursun nejasat bolsa diýipdir. We zenanatda şony ýalap-ýalap da aýyrsa diýipdir, ýene-de adamsynyň hakyny diýipdir, eda edip başarmaz diýipdir. Şüjür ýagny erkek adamlaň Zenana-da haky bar. Indi wezipesi sengin ýagny. Kyn, kyn däl, eşidýäňmi ýagny? Ýöne hakyny dogry eda edip biljek bolsa, her kimiň elinden geljek zat däl ýagny. Şu suratynda. Hazreti Aişe radıyallahu anha soradym diýe, ýa Resulullah Huda diýdim diýe, Eyyun nisa, eyyun nasi a'zamu hakkan alel mer'e. Hemme kişiden beter zenana kimiň haky bar diýdim diýe. Zenana bar, erkek bar. Zenana hemme kişiden beter kimiň hakyny ödemeli diýip Pygamberimiz Hazreti Aişe radıyallahu anha Pygamberimizden soradym diýe. Pygamber Hudaýam diýdi diýe, zawjuha diýdi diýe. Zenana-da hemme kişiden beter hak şoň boýnuna adamsy diýdi diýe. Adamsyny razy etmeli diýipdir. Sonra men soradym diýe, hemme kişiden beter erkek adamyň boýnuna Kimiň haky bar diýemde diýýär, Pygamberimiz diýdi, enesi diýip aýtdy diýýär. Ýagny biziň şu wagt erkek adam bolup biziň hakym, biziň boýnumyzda ulakan hak näme? Enemizi razy etmeklik. We zenanaň boýnunda ulakan hak näme? Öz Ebarahim adamsyny razy etmeklik diýýär. Elbetde bir gürrüň bar ýaşda da. Dogry biziň boýnumyza zenanan, ýaňky öz enemizi razy etmeklik gerekdi. Ýöne ferezen biriniň çagasyny öýe alyp gelipdirsiň, är her bir ýaşap gelip ýärsiň, Eneň göwnüni görjek bolup, zenanaň göwnüne degme hakyň ýok. We zenanaň göwnüni görjek bolup-da, eneň göwnüne degme hakyň ýok. Her haýsy jüdägäne başarýan bolsaň, ikisini bileje sakla, hytmatyny et. A zenanaň teşwik et, tergip et. Hawa. Näniň hytmatyny etsin? Ha. Aýdanyny etsin. Sogabyndan aýt, teşwik et, tergip et. Emma ýok, bir gün bolýar zenana başaranak. Başarjak ýa men diýip du. Has-da ýaşuly zenanala, ella maşalla, gadymky zenanala kepçiräk bolýa, kepguragarrak bolýa, şeýle bir ýagdaýda bolýa. Ştada şo zenanany mejbur etmeklik sen hetmim meň nänem hytmatymy etmeli, şu dogry däl musulman dogan. Seň boýnuňa eneň hytmat etmeklik. Zenanaň boýnuna däl musulman dogan. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadym? Dogry hemkary etmeli. Dogry bir-birine arka durmaly, dogry bir-birine kömekçi bolmaly. Zenany bar, şon. Inşallah soňra bu ýerde gürrüň bererin. Zenanaň haky näme, erkek adamdan erkek adamdan hakyny, ýagny aýtjak bolýan bir tüýt bermeli näme falan etmeli diýen gürrüň bar arada bilýäňmi? Inşallah ony men saňa açyklap bererin. Ýöne şu zada dogry zenanaň boýnuna dä biziň nädemi saklamaklyk. Emma şol eger haky göze gözlemeli bolsa, Suratyny erkek adamda nagadar zatlar zenana erfak etýär. Zenana şo dükdere gitse, erkek adamyň boýnuna de. Dogry kitaba görä geljek bolsaň. Indi dogry, hakym, hakym däl diýýär-de gaýynenem gözlemek bilýäňmi? Meň işim däl, meň wezipem däl, gaýynenem gözlemek diýýär-de. Eger şo meň işim däl, wezipem däl diýip durjak bolsa, erkek adamda nagadar ha zatlar şoň wezipesi däl. Emma erfak etýär. Ihsan etýä, gawulyk etýä, muhabbet etýä, etýä dämi? Hemişe suratynda zenany şoň gybalyna adamsynyň mala işine kömekçi bolmaly. Näden saklama bolsun, däden saklama bolsun. Emma ahyrda başarman dursa, süňki ýetip durda, jydap bolanak nagadar wagtlary şol gyjyt berip durla. Gyk-çyk edip durla. Görmeseň ynanmarsyň ýani bu zatlary. Men Hanabady tanýan, Şoň gaýynesi bilen nisbet. Bir gygyrmana duranda bar ahym. Ertiden ta ikindä çenli gygyryp oturýar. O gelinde öýde ne ýaparmy ýagşy bolsam şu bileni? Bolarmy şu? Şun ýalak ýerde erkek adam boýunda ki enesini razy etsin, sen eneňi sakla dost. Öýüň juda et, otagyň juda et, Aýry et, eneňde razy et, zenanaňda razy et. Hä, zenana kömekçi bolmaly, başardygyň kömekçi bolmaly, oň gürrüňi ýok. Ýaňky aýdan gürrüňem. Emma eger başarmasa, tagatyndan çyksa, her gaýsy öz jaýynda durmaklyk gerek. Pes onda Hezreti Aýşe radiyallahu anha soragy näme boldy? Zenanaň boýnuna iňki olakan hak näme boldy? Adamsyny razy etmeklik we erkek adam boýnuna iňki olakan hak kimiň hakynda boldy? Enesiniň hakynda boldy. O hem şu taýdan bir zenana eger öz adamsyny razy etse, olaň işi kyn däl-de, olaň iýeri, içeri, geýeri, mineri, öýi hemme zat biziň boýumyzda-da. Biziň boýumyzda. Oň Pygamber Huda sallam diýipdir, Iza sallatil meratu hamsaha, bäş wagt namazyny zenana okysa, aradasyny tutsa we öz namysyna gaýym bolsa, we ta'at zawjaha, öz adamsynyň diýenini etse, hawa, Kyle leha aýdyljak şoňa, Jennete bar gir, halan gapyňdan diýip aljak diýýär. Zenanyň şoň işi kyn-da, bilýäň. Zenanaň işi, ýagny şu suratdan öýke öýde bolup bir zenana öz adamsyny razy edip, bäş wagt namazyny okyp, arazyny tutup, öz namysyna gaýym bolup, şu adamsynyň göwnüni görüp gelse, hä kiçi taňry diýdik saňa, hä kiçi taňry. Şu suratynda şoňa jennetiň bir halan gapysyndan gir diýip aýdyljak diýýär musulman dogan. Şu taýdan şu zatlara biter Zenanlar ykjam durmaklyk gerek. Pygamber Hudaýsandan sorapdyrlar. Ki eýýün nisai haýrun. Haýsy zenana gawy diýipdirler. Gawy zenana haýsy? Pygamber Hudaýsam aýtdy diýä. Ol bir zenana ki ony gözläňde sen hoş etsin diýdi. Gözlände sen şol bara hoş etsin. Ýyljarsyn, hoş mylaýym bolsun, güler ýüz bolsun. Wa tuti'uhu iza amara diýipdir. Bir zat diýende diýipdir, diýenini etsin diýipdir. Çün wede zenanaň ulakan wezipesi näme bol adamsy bolda. Adamsy şoňa şerigata ters buýurmasa diýenini etmek şoň wezipesi. Şoňa farz ýani. Namaz farz dämi? Adamsyň diýenini etmek hem zenana farz ýani. Şu dogrusyny zenanyň ulakan wezipesi näme? Şony adamyny hoş edip gelmekdir. Aýdanyny diýenini etsin. Ve la tuhalifu fima yekrehu fi nefsiha ve maliha. Adamsyny ters durmasyn diýipdir. Öz janynyň hakynda we malynyň hakynda haýsy bir zat diýse diýipdir, şu adamsyň diýenini etsin. Şoň söýenine görä bolsun, şoň gawuryna görä bolsun. Megeriňki näme? Şerigata ters bolmasa ýagny. Şerigata ters birse adamsy Saçyňy kes diýse, gaşyňy al diýse, namährem bilen oturyş diýse, haýsy bir şerigata ters zat buýursa, o tada diýenini etmeli däl. Emma ondan başga zatlarda diýenini etmeklik gerek. Zenanalara Pygamber Hudaý bir gowy nusga-da beripdir. Öýüň işi ýagny kyn zat, aňsat zat däl ýagny. Dik durup gap-çanak ýuwmaň, ony biz kömekleşemizde öýe tejribe etip görýän-de, biliň gyryp barýar. Aňsat zat däl. Gaty ýadatýan zat ýagny. Öňde biriň heleý ölende birnäçe gün öýüň işini etipdir diýýär-de bilýäňmi? Onsoň Musaram diýipdir, heleýiň nämeden öldi? Onda şu öýüň işinden ölüpdir şo diýipdir. Men habarym ýokmuş diýipdir diýýär-de. Zenanam şu öýüň işinden öldi diýipdir diýýär. Men habarym ýokmuş diýipdir diýýär. Şu gadar kyn-da. Zenanlar hem Pygamber Hudaýsalam bir nusga beripdir, ýadawlygy çykmadan çürin. Tejribe etip görämeli. Hazreti Bi Fatyma radiyallahu anha gelýär, ýa Resulallah, Atam şeýle-şeýle, men ýadaýan, işleme kömekçi bolýan ýok. Ha, degirmen döwüp elim gabarýar, suw getirip gerşime tanabyň jaýy galýar. Atam şeýle-şeýle, maňa bir kömekçi berseň diýipdir. Pygamber Hudaýam mundan bir gowrak zat size bereýinmi? Hawa, näme? Ona ýatjak wagtyň 30 syrap Subhanallah, Allah pak diýdigiň. 30 syrap Elhamdülillah, hemme taryflar Allah üçin diýdigiň. 34 syrap Allahu Ekber diýmeli, Hudaý ulakan diýdigiň. Şu saňa hytmatçydan gowudyr diýipdir. Şuny erkek adam bol, zenana bol fark etmeýär. Hasdan has zenanlar ulakan nusgaşy. Ýagny gije şuny okyp ýatsaň, ýadawyň hewele çalam çykýar. Şoň bereketine ýagny. Şony okyman gije ýataňda, ukyň-da agyr bolýar, ýadawyň-da bar hem çykmaklygy gyn bolýar. Emma şu gije ýatjak bolaň 30 tarap Subhanallah, 30 tarap Elhamdülillah, 34 tarap Allahu Ekber diýseň, şoň bereketine çyndan bir Pygamber Hudaýdan beren bergi, ýagny nusgasy ulakam bir ýadawyň çykmaklygyna sebäp bolýar. Ondan pytada Pygamber Hudaý selam zenanany gorkuzypdyr. La tu'zi imra'atu imra'atun zawjaha fid dunya haýsy bir zenana öz adamsyny imanly adamsyny da ýani men şonuň üçin şu hadysda bir boşlukda gelýär şu çyn Hudaý diýip beren adamdan gürrüň şu. Her bir adamyň gürrüň däl. Haýsy bir zenana ki öz Hudaý diýip beren adamsyny ezýet berse, diýenini etmese, Göwnüne degse, Pygamberimiz näme diýipdir? Illa qala zawjatu minel hurul aýn. O dünýede hurul aýna, şo hurul aýn eke şu imanly adamsynyňky boljak, şol hurul aýn şu zenana eke adamsyny ezet berip beti, şoňa betdoga etdi diýýär. Katalakallah, Allah seni heläk etsin. Ezýet berme muňa. Alana hem senden sowuşar, bize geler diýip aýtýar diýýär. Adam şu taýdan zenanaň adamsyna bir ezýet bermekligi, zat etmekligi Şu perişdeleň malahym suratynda betdogasyny getirýän zat Hudaý saklasyn diýýär. Torandy Pygamber Hudaý ýene şu wede şu gijeki men gürrüňim zenanalaň wezifesi adamsynyň hakynda. Inşallah indiki jelese o gapdalyndan men aýtyp bereýin. Ki adamsy-da näme näme wezifesi bar. Olaň da öz has Pygamber Hudaý o hakynda has tabşyran zatlary bar. Pygamber Hudaý diýýär: "La yahillu lil mar'ati an tasuma we zawjuha şahidun illa bi iznihi." Bir zenany arada tutjak bolsa, nefl arada tutjak bolsa, farz däl. Nefl arada tutjak bolsa, baýat diýipdir Pygamber Hudaý şol adamsynyň dessury bilen bolmaly diýipdir. Haky ýok bir zenana arada tutjak bolsa, nefl arada duşenbe gün, penşenbe gün sünnete mutabyk ýa bärki günlerde şonda meger ki näme bolýar? Öz adamsyndan ejaza almaly, ýogsam dogry däl diýipdir. Wa ma anfaqat min nafaqatin Min gaýri emrihi we zenanaň haky ýok diýipdir, öýden biduni ejaza näme etsin, oňa muňa zat bersin diýipdir. Megeriňkä ol külli suratda ejaza beren bolsa, başardygyň görä beriber. Ha, awunjak-döwünjek zat diýip gelse beriber. Haman şo öýde furgun du, ýene bir zat du, hem pil du, hem saýyl haman owal bara hem gelip alýan bolsa, adamsa zenana ejaza beren bolsa, onda beramaly. Emma adamsa ejaza bermedik bolsa, Sadaka bermek bolsun, bir zady amanat bermek bolsun, o şoňa meňzeş haýsy bir zat bolsun, zenanaň haky ýok, öýden marahym bir zady adamsyndan bidun ejaza süýşürmeklige. Bidun ejaza näme, emma indi etse näme bolýar, yzy näme, yzy dawa bolýar, dahum gelip bu näme? Ol okam bir ala bas gosam. Şo taýdan adamsynyň diýenini zenana şu zadyň hakynda-da hetmin etmekligi gerek ýani. Toran Pygamber Hudaý ýene bir zat tabşyrypdyr. Iza daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi. Bir wagtda bir zenanany adamsy düşegine çagyrsa diýipdir. Düşekdeş bolmadan çürim çagyrsa diýipdir. Feabet o zenana diýenini etmese diýipdir. Febate gazbana aleýha. Adamsy da şondan narza bolup ýatsa diýipdir. O bir hadise gelýär, we huwa aleýha sahitun. Ha, şu adam şondan narza bolup ýatsa diýipdir, la'anatal melaike hatta tusbih. Ta daň atar diýipdir, ferişdeler şo zenanany lanet eder durar diýip. Pesine ol okan bir buýruk şu. Zenanasyna adamsy düşegine çagyrýar. Ohm bir uzur piş edipdir. Ýadaw men diýipdir. Halym gowy däl diýipdir. Adamsy razy bolup ýatypdyr. Muň günäsi ýok. Düşünip bilýärmi aýtýan zadym? Adamsy razy bolup ýatypdyr, muň müşkili ýok. Emma ýok, jany sag, keýpi kök. Ýalandan ýaltaçylyk edip, şony çagyranda ziň-ziň edip başlasa, gor-gor edip başlasa, şony bana hem zährimor etse, Şony bana hem şu suratynda bana hem bir ezýet berse we adamsa şondan narza bolup ýatsa, ta daň atar Hudaý saklasyn, şo perişde şony zenana lanet edip durjak, Allaň lanaty bolsun saňa, ki sen şu nälekim kiçi Taňryň diýenini edeňak diýip aýtjak diýýär. Hatda o hadysda gelýär, Pygamber Hudaý diýipdir, hatda diýipdir, düýäň üstünde-de bolsa diýipdir. zenanasyny adamsy çagyrsa diýipdir, diýenini etmeli diýipdir. Etmese näme? Etmese şuňa günäkärçilik bar. Wede musulman dogan dykgat ediň wede şu iňki muhim mesele şi. Köp erkek zenanalaryň arasynda fitne oklaýan, dawa oklaýan, jenjal oklaýan şu gürrüň. Haýsy bir zenana gawarýan bolsa, zenanyň şo ýüregi ýarlygly, Adamsy ikilenji aýal aljak bolsa, haty türkmen heleýde. Gaty şun gyn görüp, gaty narap bolup Hudaý saklasyn, ýani inkar edamalar-da bolýar. Eger wagan bir zenany gawurýan bolsa, ki şoň adamsy ikilenji aýaly almasyn, razy edip saklasyn. Hoşbu edip saklasyn, hoş mulaýym bolsun. Düşekdeş bolmaklykdan haýsy bir zatda Şu öz adamsynyň göwnüni görsün. Onsoň bar ahim erkek adamda şu bahaçylyk bilen zatlar bilen bar ahim kellesi agyrmaýar bu zatlaryň düşmekde umumen. Umumy suratynda şeýle. Emma wagty ki şu şerigatyň ugrunda adamsy zenanany çagyranda o-da gelmese şyň yzy o zatlara bararmyka barmarmyka diýme. Şon oň jaý gözüni ýokda. Şeýlemi? Sen şu wagt ajygaňda çekdirmeýmeseň çöregi ýaýaň. Şeýle dälmi? Ony tapmasaň muny ýaýaň. Ony tapmasaň muny ýaýaň, muşkil ýok. Emma muň jaý gözüni ýok. Ýa şu halal ýerinden bitmeli, ýogsam hotba-hot şu erkek adamy harama garşyny çekýär, fesada garşyny çekýär. Soňra muň yzy, o rababata nameşru bolsam gel hem aglada otur, meň adamym palany bilen arasy bar, palany bilen arasy bar, meň adamym şeýle hyýanat etýär. Ha, şu zatlar sebäp bolýar adamzadyň, erkek adamdan şu zatlara mubtala bolmaklygyna. Elbetde bir zat aýdaýyn. Bila nisbet, hawa, teleki erkek adamda bolýar, adam zenansy hytmatyny edibilip başyna gaý etişini etýär. Onda da bar ahim Hudaý saklasyn nebsiň ugruna çapyp beriledi baki. Ýöne umumy suratynda är heleň arasyndaky dawa, jenjal, narahaty Şu oňa-muňa başga kişi bilen irtibat tapyp-da, başga kişä baş goşup-da, başga kişi bilen şol bolmaklyk, şu zatlaryň başy nireden başlaýar? Şo düşekdeş bolma bolanda, çagyranda, şonda gelmese, şo zatlardan başlaýar. Otam şo taýdan, ýagny gerekli kibarahym bir biziň, ýagny zenan gysmat aýal-ogullarymyz şuň hakynda kutahy etmesiligi. We bir jelselerde aýtdym-a, şu zatlar bize ybadat, şu zatlar bize sogap, şu zatlar bize din, şu zatlar bize Jenneti gazanmadan üçin bir ol okan bir ýol ýani musulman dogan. Iki däne hadis ýad galdy dersden. Bular da aýdyp tökedeýin. Pygamber Hudaý sam diýipdir, den cehennemi gördüm diýipdir. Cehennemi gördüm diýipdir, köpsi zenanalar diýipdi. Ýa Resulallah o näme diýip? Onda diýipdi Pygamber Hudaý sam şu dereklike diýipdi. Kä lanat iberýärler zenanalar. Şu wagt bar türkmeniň içinde dogman geçen, ýumurlan bir zat diýen şu lanat diýeli betdoga diýdi, betdoga diýdi. Zor betdoga dilinde. Kä lanat iberýärler. Şu sebäp bolýar Allah sen gözünden düşmeklige. Şon Pygamber Hudaý diýýär-de, her wagt kim meň ummatym sewip başlasa bir-birine Allahdan rahmat gözünden düşer diýipdir. Şu rahmat gözden düşüp, şu adam bar hem cehenneme agaçyna gitjek. O bir näme ýa Resul Huda? We tekfurnel aşir. Öz adamsynyň diýipdir, diýenine küfr etýär. Adamsyna näşükürlik etýär. Adamsyna näşükürlik ne yaparym? Lew ahsente ila ihdahunna ad-dahr kullahu. Eger zenana diýipdir, bir ömür sen ýagşylyk etdigi diýipdir. Toram adam senden bir zat görasa, men senden haýyr göremak diýip aýdar diýipdir. Zenanaň şu bolmak bilýän. O zatlarda şeýderlerine eşitmeýän kişi bolan bol bilýän, eşitmeýän kişi bolan bol. Şu gürrüňleň hemmesi bar ahim, Bir zady düşündirmeden çürim. Ki zenana jamaat öz adamsynyň diýenini etmeli, şerigat ugurda. Geý diýenini geýmeli, git diýen ýerine gitsin, bar diýen ýerine barsyn, getir diýenini getirsin, gatnaş diýenine gatnaşsyn, gatnaşma diýenine gatnaşmasyn. Hawa. Düşekdeş bolmaklykda başga zatlarda her näme bolsa, näme etsin? Adamsynyň gullugyny etsin. O bize bir gowy ýaşaýyş gerek-dä, şeý dälmi? Hoşluk ýaşaýyş gerek. Şo hoşluk ýaşaýyş näme bilen bolýar? Sen öz adamyň bilen hoş bolsaň, içer ýagdaýyň hoş bolsa, içer ýagdaý sen agzybir bolsaň, o daşary ýagdaý her näme bolsun, saňa bir kän parhy ýok. Emma içer ýagdaýda gawy bolmasaň, içer ýagdaýda agzybir bolmasaň, içer ýagdaý mähribanlyk bolmasa, o zaman yzyny nähili dogrulap bolar ahym? Şo näme bilen gelýär? Etaat bilen gelýär. Adamsynyň diýenini etmeklik bilen zat gelýär musulman dogan. Inşallah Allah ta towfik berse, Hulasa Allah ta menini kabul etsin. Meni şu gürrüňlerden sogap antama inşallah umydym bar. Allah ta menini kabul etsin. We maňa da zahireýe ahyret etsin. Bu dünýä ýüzüňe gülüm gülümdir, jefasy köp bolup ahyr zulumdyr. Her näçe ýaşasaň ahyr ölümdir, amanatjan sene mihmandyr. Biz hulasa bir gün ölmeli biz. Islesen-de gitmeli, islemesen-de gitmeli. Şo dar çukura bizi salyjaklar. Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönder. Hawa, alyp barýarlar indi, öwrüp gelmeli diýen gürrüň-de ýok. Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra inderseler, hemme zadyňy sypyryp çykarjaklar. Niçek geçer halyň seniň? Şo taýda ýaşaýyş başlaýar, bilýäňmi? Ýaşaýyş başlaýar. Oň äsli şoň pikirinde bolmaly. We şo taýdan gaýrat edip ýaşamaly. Inşallah men hem umydym bar, Allah tebaraka taala kutahile maaf etsin we meni hem kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.